Türkmenistanda betaraplyk bayramyny bellemek boýunça geçirilen çäreler döwlet işgärleriniň maddi ýagdaýyna agram saldy. Bu barada Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary aýdýarlar. Azatlyň Balkan vilayatyndaky habarçysy bayramçylyklar sebäpli regionyň büdjet işgärleriniň 150-200 manat çemeti pul tapşyrmaga mejbur edilenligini habar berdi. Meselen mektep mugallimleri, saglyk edaralarynyň işgärleri öz aýlyklaryndan bayramçylyklar üçin ortaça 150-200 manat tapşyrmaga mejbur edildi diýip habarçymyz aýdýar. Şeýle de sözlerine göre bayramçılık üçün Ahal vilayetinde hem pul toplanıptır. Bäherden şäherinde yerli saglyk öýünde bir taraplyk güni sebäpli ähli işgärleriniň hasabyna 40 000 manat toplamaly boldular 10 sany tigir satyn almak üçin diýip habarçymyz aýdýar. 10-njy dekabrda Türkmenistan bir taraplygynyň 24-nji ýyl dönümini belledi. Habarçymyzyň sözlerine göre häzirki wagtda medisina işgärleriniň we mektep mugallimleriniň her birinden 30-40 manat aralygynda pul toplanýar. Büdjet işgärleri özlerinden soralýan bu puly öňden bäri her aýda öz aýlyklaryndan bag ekmek we awadançylyk üçin saklanýan puldan daşary tapşyrmaly bolýarlar. Her aýda şäherde bag çekmek üçin 10 manat we edaralaryň zerurlyklary üçin 5 manat tapşyrýarlar diýip habarçymyz aýtdy. Türkmenistanda döwlet betaraplygy senetini we täze ýyl bayramçylygyny bellemek üçin elatdan pul toplamak çäreleriniň başlanmagyna bir aý goly wagt boldy. Azatlyň Aşgabatdaky habarçylary paýtagtda büdjet işgärleriniň hatyly möçberde pul tapşyranlygyny habar beripdi. Käbir ýagdaýda işgärlerden talap edilen pulun möçberi olaryň aýlyklaryndan tas 2 hesse ýokary bolupdyr. Habarçymyzyň sözlerine görä, döwlet edaralarynyň ýolbaşçylary işgärlerden şeýle uly möçberde pul toplanmagyň sebäbini bayramçylyk çärelerinde ulanylajak tigirleri satyn almak we bayramçylygy awraýly bellemek maksady bilen düşündiripdirler. Ýatlatsak 18-nji noýabrda prezident Berdimuhammedow hökümet agzalarynyň hem vilayet ýolbaşçylaryndan bayramçylyklara ýokary guramaçylyk derejesinde taýýarlanmagy tapşyrypdy. Şu günler Türkmenistanyň häkimetleri täze ýyla taýýarlyk görýärler. Käbir pursatlarda ýaşaýyş nokatlary ilatyň hasabyny bedelýär. Habarçylarymyz Mary we Libap vilayetlerinde büdjet idaralarynyň işgärlerinden we mektep okuwçylaryndan arça agaçlaryny dikmek we binalary bezemek üçin pulun ýygnalýanlygyny habar berdiler. Türkmenistandaky söhbetdeşlerimizin sözlerine göre ýurtda ilat köpçüliginiň maddi ýagdaýy agyr bolup, ýygyderli pul tapşyrmak maşgalalara ulagrym salýar. Muňa garamazdan adamlar işini ýitirmekden we käýin çalmakdan howatyrlanyp pul tapşyrmaga mejbur bolýarlar. Türkmen häkimetleri ýurtda dowam edýän agyr ykdysady krizis agaramazdan bayramçylyklary uly dawara bilen bellemegini dowam etdirýärler. Oňa mejbur gatnaşdyrylýan büdjet işgärlerinden pul tapşyrmak, toý giyimlerini we beýleki esbaplary öz hasabyna satyn almak talap edilýär.